Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman getiren adamlar, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kan arzkallar, kan iyi bismeler, me'kulat ve meşrubattan siz insanlara men berdim, halalcağından iyi bisin diye Huday Teala. Min tayyibati ma razaqnakum. Veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Eğer Hudaya ibadet etken bolsaňyz, berilen nimetleriň kadryny bilen, şükürüne edin diýipdir. Mutaassifana kan insanlary yani görýändirsiňiz, tuğla taryhyň içinde hasta şulamanyda bir köpelen wagty näzirek halal arfgallan, näzirek halal zaklatdan lezzet görüp bilmeýe, ondan näni hoşluk tapyp bilmäni bayat haramına varmaly bolýar. Näzirek Allah Taalanyň beren üzüm nygmaty, engur, dürlü diýeni Hudaý Taala göwerdipdir, çykarypdyr. Nägadar füýüji tagamly meýwe, şoň diýeni lezzetini bilmän, şoň tagamyndan näme hoşluk görüp bilmän, şu meýwany diýeni ajadyp, yatyryp, ankydyp diýeni şarap edip şondan lezzet görjek bolsa näme diýmeli badyba. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Men kan iýitkileri berdim siz hoşluğuňyz üçin, lezzet almak üçin. Amma şoň tayyib arasyndan iýitsin diýe Hudaý Taala. Kan adamlar görüp bolýar, näzirek Allah'ın ady tutulup da nikahy gylyp da halal edilen zenanatyndan kanaat edip bilmeýär. Näzirek adamsyndan kanaat edip bilmeýär. Gidýär irtibatatyn nameşruwatyya, näme dip halala adam kanaat edip bilmeýär kam. Näzirek halal zatlar kan imany we içmäne Hudaý şonu halal edip goýupdyr, amma bir özü bir eden işi bilen haram edip goýýar. Hopşol mesalny tutan meýwany üzüm halalcak meýwe akyrin, amma hemsaýan hayatyndan alsaň ogurluk, haram bolýar. Gel tukanyň aýetini bildirmäni alyp gaýtmak, ol haram etdi. Halalcak zat, arasda zat, ne kadar süýüji we tagamly zat, amma eden işiň onu haram etdi. Ey musulman oğullar, aýtsak bolýan zadym, biz öz ýaşaýşymyzda öz bedenimizi, şu sistemi haram zatlar bilen içine suht goýmaýlym. Bir arastaja, pek, halalcak zat bilen suhtuny bereyli, tabi sistem bir bedenläni awadan we arasta emeller, harekatlarymyndan çykyp dursun. Diýmeýän hemmämiz Hudaý saklasyn, arakor ýok, badym bitjelese-de ýokdur. Diýmeýän hemmämiz hayatyndan ogurlaýar diýip, ýok. Hemmämiz derimizi akydyp, halal şoglumyz we halal daramadymyz we elhamdülillah. Näzirek hukukymyz we gelip duran. Amma şol halal daramat, halal şogluň içinde köplenç görünýär haram daramatlar var. Şoň içinde zenglik edip, hile bilen, hukuk bilen tarafın kellesine kula koyup, bidirek cins, kullavi cins, tarih mesleği geçigli, ön zaylanıptır, o cinsin içinde kaçıştırıp satmalı, bidirek tuğulen kav tuğuyunu qarıp satma, ya da ustaçılıkta
mitrinden, mitrajdan ogurlama ki halalcık şoğlu harama tebdil etip koyuptırlar. Ya nezerek yer yurttan gelip duran ekrançılıklar ahşonda yani 10'dan bir ya zekatı 40'dan bir çıkarmani malının şoduruşunu haram ediptir. Bir kol düşünmeli vurrum haşi. Ey usta da valla, ey kariger da valla, ey muallim o mudir da valla, her bir şoğulla gezip gören öz işinde oğurluk olmasın. Halalcak şoğlunda haram devam etme. Nemicik onun mesaiga giç varmalı işine, yarım tağıt övrek çıkıp kaytmalı. Nemicik hamala ölçeğinde 18 metrmiş, ay 20 metre deyip vurup korayla ront bolsun deyip de 2 metre haram garmalı ona. 18 metrenin hemmeciginde harama bulaştırmalı şöbelen. Allah'ın önüne nezire oğum bereket tatsa, nezire yüreğe Allah'ın nuru gelmeli, nezire Allah bilen rabıtı tapmalı insan. Gönül hak feydiğe bolsun diysen çak, Sofallah yarışan ediyor. Gönül hak feydiğe bolsun diysen çak, ki evvel mertebe halkını kıl pek. Halk bokurduk, şundan geçiyen rahatlar halalla. Eğer şu yürük yukarı Allah'a rep verecek bolsan, yeme zerre haram ağaçta nandan, bulur tahi necis bir katra kandan. Şumal pürküllep duran, içi sudan dolu bir kuyu, bir katra kan haram ediyor hemmecigini. Bir metre oğurluk, 18 metre oğur işin haram ediyor. Birce 40'dan birini vermeyen gelip ben, bizim fıkıh kitaplarımızda var, bir adam uşurunu vermeyecek niyet bilen, zekatını vermeyecek niyet bilen geçse, iyi biçkisi tamam haram oluyor özüne diye. İyi biçk bilmeye sonra uşur zekatını vermese. Ve Allah bilen arasındaki işq-i muhabbetler üzülmeye duruyor. Allah bilen arasındaki irtibat üzülmeye duruyor. Ve Huday bilen bolmalı vakitler ağır geliyor. Ne mi deyip adam her neyini gurrun etmeli olsa hiç vakit yadamıyor, ama Kur'an-ı Kerim'i okuyacak mı o okuz tutuyor. Ne mi deyip adamın hem işi fikri zihni de yani amada teyyar, ama namazın içinde huzuru zihni yok. Ne mi deyip her kitap okuyanla, her ruzname o mecelle okuyanla kamilen yani keyifçilik bilen okuyuyor, lezzet alıyor, ama Müslümanın hakiki kitabını okuyacak olanla ağır geliyor. Ne mi deyip sagat be sagat televizyonun önündeki serial filmlerde şad oturuyor, ama ahunun celisesine gelenle okuz tutmalı. Kâle Allah, kâle Resulullah okuz tutmalı. Nereden geliyor şu sostuyla? Nereden geliyor şu Hudaydan savuymak? برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.